Prezidentin ýaş toýunyň öňünden Aşgabatda iýdegsiz canly janwarlary köpçülikleýin öldürüp başladylar diýip Azatlygyň ýerli habarçysy habar berýär. Türkmenistanyň ykdysady kynçylyklaryň çuňlaşmagynyň fonunda eýsiz itmişiklerin köpelmegi we olaryň şäher häkimiýetleriniň arasalaýyş tagarlalarynyň pidalaryny öwrülmegi soňky ýyllarda adaty bir ýagdaý öwrüldi we prezident Berdimuhammedow fevralda birden eýsiz janwarlary hosar çykdy. Emma yerli kynçylar itmişikleri aglamagyň hiç wagt dol besedilmänligini, prezidentin iýun aýynyň aýagyna bellenýän ýaş toýunyň öňü sirasynda bolsa, resmiýlerin arasalaýyş diýen işiniň has güýçlenenligini habar berýärler. May aýynyň aýagyna, hususan köpelme mewsiminden soň gaçyp tezip galan janwarlar köpçülikleýin zäherlemek başlandy diýip radionyň söhbetdeşi gurrun berdi. 15-nji ýylyň 30-njy mikroraýonyň akzaýlaryň birine kwartal ýylýan ýere 3 sany güjüge dıňypdyrlar. Ýaşaýjylar güjükleri ýygnamaklaryny haýyş edip derrew Umyt adasyna telefon etdiler. Emma janwarlaryň gonulgysyndan gelip ýetişmän käler arasalaýjy diýilýänler peýda boldy. Olaryň arasynda maksat diýilýän biri has rekimsizlik bilen tapawutlanýar. Ol bedbaht janwarlary diňe öldürmek bilen çäklenmeýär. Eýsem olaryň parça-parça edilip gynalip öldürilmeginden lezzet alýar diýip ýaşaýjylar Azatlygyň habarçysyna gurrun berdiler. Mundan başga häzir Aşgabatda ýaraly pişiklerin hem köpelenini gaýdylýar. Jemaat hojalygynyň işgärleri olary beýle kuzyna çüý kakylan taýaklar ýa-da armatura çywyklary bilen öldürmäge çalyşýarlar. Janwarlaryň ölmedigi ýaraly maýyp bolýar diýip Azatlygyň söhbetdeşleri aýdýar.